don bolsa. Ten yapmagy köýnek ister ýalaňyç. Köýneklidir, wah üstünden don bolsa. 5 pul diýip hakdan diler garny aç. 5'in tapsa arzu eder 10 bolsa. Ol yigit ki çeke hasrati, saparlyk ýükläre bolsa döwleti, ýany birle tapsa yaragy aty, ýene diýir ki mugut tükönmez nan bolsa. Köp nan tapıp eger bolsa köňli şat, gyýyz gözellen mahbub ister hem ewlat. Bu döwleti peýda etse adamzat, köňli ister beýik şähre han bolsa. Hem han bolsa, hem dünýäsi taý bolsa, hem ölmese, hem esbabı şay bolsa, hem bermese, hem çüýrümez bay bolsa, ýagşy ady hem dünýäde dan bolsa. Magtym oly görüp duşman tagnasyn, mert olur, şat tuto gamdan synasyn. Yer ýüzi doldurmaz, gözüň hanasyn. Karun kimin, gaznan içire kän bolsa.